Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman ogullarym, şol söz berşim ýalak ýamaşadan bir jelese, bir oturyşyk sorag-jogap astynda elhamdülillah öňünde goýduk. Sorag-jogaba gelip-de bir milletiň öňünde gürrüň bermeklikden, jogap bermeklikden bu maksat däl ki, haýsy bir jogap berýän adam iddia etsin men hemme zady bilýän diýip. Hemme çiz ra hemegan danan. Hemegan henuz ez mader nezaýiden diýýär. Hemme çiz ra hemegan danan ýagny hemme zady hemme kişi bilýär-de. Emma hemme kişi hem heniz dünýä gelenak hakygatynda. O zaman aýtjak bolýanym, ýagny hop çünki şu wagt musulman jawan doganlarymyz şu hitete, şu zamanda munda boldy hop instagram hop birki ýyl boldy ki ara gelende. Muny kän ilerlemeýärdiler. Emma şu wagt jawan musulman doganlarymyz, elhamdülillahi wel minne, dini mesailleri düşünmeklige, bilmeklige beter aladalary kän bolugry. Düşüneleri gelýär, düşüneleri gelýär. Şu suratynda soramaklyk öz ýüreklerine düşügli. Hoşallyk bilen tamam hakkani ulamalardan meň tagazam şu ki, Ýagny Barahym her bir botda, diniň her bir şahasynda her bir gerekli ýerini biz awal-ahyr Allah Tagaladan towfyk diläp boş goýmasygymyz gerek. Çünki muny boş goýsaň, otam oň ýerini başga bir zat doldurýar ýagny. Otam ýaňy başdaky aýtýan gürrüňiňizi men kamyllaýyn. Gelipde şu forum bir millet näme sorajak bolsa biz hulasa soragyna jogap bermäne teýýar diýmekden maksat bu maksat ýok ki men hemme zady bileýin. Ýok beýle däl musulman dogan. Öňde bir haýsy bir alymdan gelip bir bir zat sorapdyr diýýär ondan. Onsoň soranda onsoň bu tarap men bilemak diýipdir. Ol o tarapda dolan akam sen bilmeýän bolsaň bu aýlygy näme üçin alýaň diýen oňa. Ol şu medresede şol alyma hulasa bir mustemerri her aýda bir zat berilýär umumen. Sen bilmeýän bolsaň aýlygy näme üçin alýaň diýipdir diýýär. O diýipdir diýip falany diýipdir. Men eger bilmeýän zadym hesap etjek bolsam maňa zat berilmeýär diýipdir da. Bilmeýän zadym hesap etjek bolsam maňa zat berilmeýär. Bir şu entejik bir zat berilýär bu da bir Ha bir kömek harjy bu şu bilýän zadymyň deregine men çekýän zähmediň gybalyna meň etmeýän işimiň gybalyna bilmeýän zatlaryma bir zat berilme bolsa onda maňa zat berilmeli däl diýipdir diýýär. Hoşallyk bilen musulmanlyk ol ýa nätjek bolýany men hem beýle bir eddaam ýok ki men hemme zady bilýän bolaýyn. Elhamdülillah wel minne men ussatlarymdan şuny öwrendim ki men bilýän zadymy delil bilen başardygyma görä gören ýerime görä aýdaýyn. Haýsy bir zatda men bilmesem musulman dogan men bilemak diýip aýtmaklygy inşallah taala siz menden alyň. Goşgy suratynda bar ahym aýtjak bolýanym ýani bar ahym bir soraň men ýatdaş ederin inşallah taala siziň soragyňyzy indiki jeleselerde Allah taala towfyk berse oň jogabyny size bererin inşallah. Hop musulman doganlarymdan bir iki sanagy teýýar bolaly ki şu suratynda bar ahym bir sorag zada girmeklige. Bir lähze dürbin ötünipdir, men dürbini ýakakymsyp geleýin, alan gelin inşallah. Näçe sany? Salam aleyküm. Waleýkim salam. Arolan alan gelin. Salam aleyküm. Waleýkim salam. Behrujan gowmy? Ahundaý gowdam halyňa. Elhamdülillah. Ýagşy han armada. Otyrsyň? Ýagşy hala. Hudaýa şükür. Gowmy eser? Elhamdülillah gowy dämi bar. Elhamdülillah. Jan Elhamdülillah, elhamdülillah. Ahundaý bir sorak da. Eken işiň bolsa zadyň bolsa sen aýda. Gözde Gözde şu enguşty sebbabe bar-a. Hawa. Enguşty sebbabe namazda. Şo näzire, nirde şony bir açyklap berseň biziň bir soragymyz şo. Ýaňky musulman doganymyzyň soragy. Ýa teşehhutda, ettehiýatoda. Elbetde bir zat men nukta ada aýdaýyn, umum musulman türkmen doganlarymyz namaz okuyanda ettehiýato diýip okýarlar. Ýöne ettehiýatda şeý diýip aýtýar diýýär. Ettehiýatide beşar ettehiýat ýagny ettehiýatide diýmeli. Ettehiýatoda diýmeli şony. Şoňa da özümiz adat bermeli. Namaz wagt bana hem ettehiýatide galdyrýar. Ýagny Ettehiýat okydy. Musulman doganlaryň soragy şuň üçin musulman doganlar. Teşehhud okydy ýa. Ettehiýatu lillahi we salawatu we diýen namazy her iki rekatda okylypdy. Onça da musulman doganlarymyzyň bäzen görünýändir biz hem öz etýän amalymyz eşhedü en la ilaha de barmagy galdyryp illallah diýip etek ýatyrýar. Indi sorsaňyz, Esselamu aleyna we ala ibadillahi salihin ýa du barmak. Eşhedü en la ilahe illallah diýip eliňde we şeýleje goýýardyň. Sazyň şeýleje. Iki başyňy şu barmagyň arajygyna şeýleje şoň goýýardyň. Şu suratynda şu bir sünnet emel şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz sünnetlerini nirde geligli? Geligli ýeri bire şi Şerhül Wakaýa diýip biziň öz mantygy türkmen saramyzda okulýan kitap we elbetde ol hakykatynda 4 jilt, umumy türkmen sarada umuman oň bir jildini okylýar. Ondan soň awwalky 171-nji sefesiniň metninde-de Wa kad jaa an ulamaina Allamyzdan geligli işare etmeklik namazda diýýär. Ondan Allama Leknewi rahmetullahi aleýhi Hanefi mezhep boýunça bütin Türkmenistanda ulamalaryň arasynda makbul adam, o-da şoň haşiýasynda şony işare etseň bolýar diýip gawy açyklap aýdypdyr. Bu şu tada başga-da sen hakynda Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleyhde öz Reddul Muhtarynda serahatan şu işare bis sabbaba ettehiyyatuda esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin eşhedü en la ilahe illallah diýip şu işare etmegiň sünnetdigini aýdypdyr. Başga-da bir kitap bar elbetde o da biziň gadym türkmen sürgünimizde okulmaýan jedid ulamalar eken Şolar şo kitaby orta getirdiler. O da Ymam Muhammet rahmetullahi aleyh şägirdi. Ýaňky bir kitaby bar. Ymam Muhammet rahmetullahi aleyh Ymam Adamyň şägirdi. Otam şo da şo öz kitabynda galyben 141-nji sefesinde Muatta Ymam Muhammet rahmetullahi aleyh o da syrahatan namazda eşar etmeklik o da Ymam Adam rahmetullahi aleyh öz diýip aýdypdyr. Elbetde arada şuňa bir düşünmeýän bar. O-da gürrüň nirden döredi, ýaňky Fykyl Keýdani diýip biziň öz aramyzda bir okylýan kitap bar. Öz döwründe bir gowy kitap, gowy tälimat, gowy bir açyklamalar bar. Emma gynansak-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň aýdyşyna görä Şerhül Wakaýa mukaddemesinde-de şu aýdyp duran bar. O Hedaýaň-da mukaddemesinde şu gürrüň bar ki, şu Fykyl Keýdani hakynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýh inçeme zatlar Hanefi mezhebe diýe muhalyf diýýär. Ha, dogry diýýär Hanefi mezhebe görä diýýär. 14 ýerde bar diýipdir şo galyben. Ondan soňra şonda ýaňky Samy Fyky Keýdani şu öz häkisinde näme diýýär? Eşare etmeklik ki ählil hadis. Ähli hadis ýalak eşare etmeklik haram diýipdir. Şu ähli hadis ýalak eşare etmeklik haram diýişi näme bir bolýar? Şu dört mezhepden başga ki bir özlerine bir düzgün döredenler bar, ol özlerine selefi diýerler. Biz olara gaýry mukallet diýeris. Şola eger gören bolsaň eşara edende barmak bilen eşhedü en la ilaha illa diýip durýarsa, ol şonda şeý aýlap durýar şeýle. Şeýle şeýle aýlap durýar. Şolaňky ýalak eşara etmeklik haram diýip aýtdy diýip düşünsek bolýar. Şol Allah Melek Newi rahmetullahi aleýhi Fykhy Keýdaniýa, Saby Fykhy Keýdaniýa, Şerri Wakaýaň haşiýasynda 177-nji sefesinde şoň haşiýasyny gabat okysaň, şu Saby Fykhy Keýdaniýa ýagny gaty-gaty ýüzlenip Ýagşy gümän bolmasa muňa dinden çykdy diýamaly diýipdir. Nämeden çyny? Şu eşara etmeklik haram diýipdir diýä. Şu diýe dinden çykdy diýamaly şul adama diýipdir diýe. Bir ýagşy ýormak bar. Bular şonluk bilen ýene sözüň gysgasy Mehrujan eşara etmeklik sünnet. Sünnete namaz Resulullah aleyhisselamyň inçe hadyslaryndan sabyt. Hanefi mezhebinde fıkhyndan da sabyt. Bäzen etmeli diýen ulamala o kitaplary görmäni, okymany şoňa bäzen mana hem inkar etmekler bar. Başga bir gürrüň ýok munuň. Tamam ahun aga eliň agyrmaz eliň goluň berk. Bolýar bolsa bolýar. Sag bol eliň agyrmaz. Gözeşde musulman doganym bir men wesl etdim zahyran oň internetinde zäh barmy gelmändir göňe. Ýa maşgala bilen imtihan edaýynmy? Hop, musulman doganyň gelmesi gyn boldy. Bilmedim muşkil nirde? West etýän oglanlam göňe gelibilenak. Hop. Hafez Nurul Hak. Gel ogul. Diýemiz etmän nu. Yani kim ogul wada? Şuny Mesetmen üçin gelýär. Şuňa bolýar. Ondan soňra da live besini bol diýip aýtýar. Şaýat müşgil internetinde. Ýüze gelip bilmän. Müşgil internetinde. Oň internetinde. Iki tarapyň internetinde bolup Bilim. Bolman. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam we rahmetullah. Zat gowmy? Elhamdülillah, sag atıyorsun. Hudaýa şükür. Awdem sabatda. Ýagşy men harafan. Elhamdülillah. Ne etýän? Samat gerekden dämi? Elhamdülillah, oturan ýeriň beter garaňkym nämi? Muşkil ýok, sen soraň bolsa sora. Hawa, bir soragym bar. Jan aýda. Hawa şo. Peygamber aleyhissalatu vesselam aýtýar, El beýenatu lil muddai diýär, wal yaminu ala ma ankara diýär. Bir adam bir meselä muddai bolýar diýär. Hawa. O bir adam bir meselä muddai bolýar. Muddai bolup duran adam delil getirmeli diýär. Emma ol bir adamyňky muddaýy, o delil getirmeli. Dogry dälmi? Dogrudyr hawa. Onam ştada iki nefer gürrüň edip durdy, haýsy bir muddaidigini nirden bilmersiň? Hamana şu wagt ştada bir 4 hektar ýer bar bolsa. Hop. 4 hektar ýeri biri 5 ýyl bäri ekip beren bolsa. Onsoň gapdalyndan biri gelse, şu meň atamyň ýeri diýip aýtsa, şuňa diýerler muddei. Oňa o diýer, ýok, men owal öz dädemden ýeten ýer. Şu suratynda men owal ekipýän diýer dagy. Wal ýemin ala men enkere. Ştada bi waka Resulullah aleyhisselam öz wagtynda bolan zat. Sahaba bilen bir ýehudi ýeriň üstünde dawalaşýarlar. Ýehudi ýeri ekip kesipýär. Sahaba Pygamber Aleyhisselam ýanyna ýakyn alyp gelýär, Ýa Resulallah, şuň ekip beren ýeri meňki diýýär. Hiýa ardy, ýa Resulallah diýipdir. Onsoň ol Ýehudi diýýär, ýa Muhammedo diýipdir. Imansyz o wagt imany ýokmuş. Men ekip beren diýipdir. Palança ýer men ekip beren ýerim, bu de meň ýerim diýip aýtýar diýipdir. Pygamber Aleyhisselam oňa şu seň aýtýan düzgüniňe görä, el ýa al beýintu lil mudda'i da. Iddia edip duran kim? Ýer soram gelip meň ýerim diýip dur. Ýa ol ýer ekip beren ekip ýa oňky gürrüň ýok. Ondan Pygamber Aleyhisselam sahabasyna diýýär, sen niýe delil getir? El beýintu lil mudda'i. O diýýär, Resulullah diýýär, men delilim ýok diýýär. Deliliň bolmasa diýýär, sen şoňa töhmet tutduň, arkaňa gamçy degmeli diýýär. Onsoň ýa Resulullah diýýär, hi ardy men dädemden ýeten ýer şi diýýär, şi ekip ýa şony diýýär, ol bir hormat alypdyr, indi ekip ýa. Pygamber Aleyhisselam diýýär, El beýintu lil mudda'i diýen gürrüň aýtýar. Sen iddia edip dur, näme delil getir diýýär, ýogsam arkaňa gamçy degýär diýýär. O ýehudi-de gözläp dur ştada, Onsoň şo zada Pygamber Aleyhisselam bir söz aýtýar ki, her kim bir garş ýer nahak alsa, ertir kyýamat güni şu bir garş ýer şu etekdeýin gidip ta ahyryna barynça kyýamat güni şoň boýnuna çolanjak diýen gürrüň aýtýar. Onsoň ol ýehudi gorkup, Ýa Muhammedo ýer şuňky diýip diýýär. Soran-da galyban iman getirýär. Onsoň ştada el-beýintu lil-muddai, ýani bir adam bir iş edip gelip diýýär. bir amal edip gezip ýa. Oň gapdalyndan biri çykýa, aga sen şu zadyň dogry däl, şu ýer seňki däl, şu falan däl. Şol edip duran adama şuňa umuman suratynda şuňa muddai diýilýär. Ol adam da ol edip beren amaly ýene bir zat-da, şol bara inkar etdi. Suratynda Heý, haýsy bir ýerde bir adam iddia edip, şu meňki diýip başlasa, başga bir adamyň hakynyň hakynda, ýeriniň hakynda, mülküniň hakynda ýa delaýyly şer'iň hakynda, şo tada şoňa muddei diýip. Hamana şu wagt hamana ýaňy bir sorag geçdi. Ýaňy bir sorag geçdi ki, biz namazy näme etýäs? Bizler hop Hanefi mezhepde bar diýip näme etýäs? Eşara etýäs da biz, şeýdämi? O tarap näme diýýär? Şunyňy Hanefi mezhepde ýok diýýär. Hop, şu muddei bolupdy. Aga sen delil getir onda diýýär biz oňa. Biz onda da oňa ançylyk bolup duramyzok ki, düşündirjek bolýarys meseläni. Äsl ştada delil getirmeli ola. Suratyn. Hop, boldumy Garagöz? Ýa başga birini getirjekmi? Musulman doganlarym sorajak sorag bar. Bolýarmy inşallah? Ha, ben ben gat men gat edeýin ýa şu wagt. Gat edeýin gözüňe deň. Garar her kim bir sorag sorama boldy. Başga ki ol musulman doganlarymyz bar, olar gaty ynjyýarlar ýani. Amanlahun şo biri bilen gidip otyr diýýärler, bolýarmy? Nefere bir sorag sorama boldy inşallah. Allah jazaý haýyr bersin saňa. Bolýar. Hop. Tüwelemeden sorag sorajak kän hewolen. Hop. Bismillah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň atlysyny intikap edeýli. Internet zat zeýip bolup, galyben göňe gelibilmeýän ýaly bolýar. Hop. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hal oglan gowmy? Allah kuwat. Diýip sen kuwat. Salam otyrsyň. Ýagşy dem hal okalyň. Gowmy özüňiz? Gowy Allaha şükür. Kän uzak ötdürmäýin gürrüňi. Jan Garagöz soraň bolsa aýda men bilsem rahnamaý edýin. Zene şöwheriň dawa mowredinde bir soragym batdy. Hawa. Bir är heleý urşýa. Hawa. Ohom aýtmaly läkefle aýdylýa. Ohom bi heleý aýtýa. Sen niýe iki salap talak berdim diýip aýtdyň niýe? Hawa. Indi ol adam aýtýa men bilemok diýä ýöne sen aýtýan bolsaň kabul diýä ýöne men bilemok näme aýdanym diýä-de. Ohm iki salap diýä talak berdiň diýip aýtdyň diýä. Ohom bi zenany näme diýä sen diýä ozal-da bir dawa edemde git öýden maňa heleý gerekýä diýip aýtdyň diýä. Hawa. Ohom, ýagny erkegiň özi aýtmapdyr ki, ol gyz bar ahym men gitjek, men bolmaýa, men öýüme gitjek. Ohom onda adamsy näme diýipdir? Oý gitjek bolsaň gidiber onda, maňa-da heleý gerekge. Şu tada şu üç talak bolýamy bolanokmy? Biz ahundan soramyzda niýete bagly diýdi, bir ahun aýtdy. Bir ahun aýtdy, ýok niýete bagly. Adamsy aýtýar, men bagyn kowmak Ahu, adamsa ýa men wagan kowmak niýetim ýok diýýär. Ýüregimden-de gidenini gowy görmeýän diýýär. Wala, ýa ýok. Awwalky ikini özi boýun aldy. Şeýdämi? Awwalky ikini ke boýun algyl özi. Hawa. Bu gürrüň ýok. Emma üçlenji O ikilenji iki awwalky ikä gürrüň ýok, öz boýun alypdyr. Hawa, ikä gürrüň. Erkek aýdanym bilemok diýýär ki, ýöne sen aýtsaň kabul diýýär. Kabul edipdir da, derhal surat. O da kabul edipdir da. Şol kepi gowşak bolmasa, öz aýdanyny bilmese, ol hem kabul edip bermer. Ýöne garaz kepden gaçjak bolsa, kabul edipdir da, men aýdan bolsam, ol hem aýtdym diýipdir. Ýöne gürrüň şda, üçlenjiň gürrüňi, üçlenjiň gürrüňi giden ýaňky aýtşyň ýalak iberenine razy de, bar gitseň gida diýipdir, ýöne niýetinde talak ýokmuşdyk. Niýetiňde talak bolmasa, gaharyňa git ýok bol, haýsy bir agzyna almaly läkimi aýdyp, alyp agzyna kawsa, tazamaniki ýüreginde talak niýeti bolmasa talak boldy. Ýok ýüreginde ýok diýýär. Onsoň şu suratyny sen aýtsaň görä, indi-de şul adam öz zenanasy bilen ýaşap başarýar. Ähä. Ýüregimde ýok diýýär. Ýöne şo gahar dawada aýdardym. Wagan diýýär, gidenini gowy görmeýän diýýär, galanyny gowy görýän. Hatda şol ähtede-de diýýär, gidenini gowy görmeýärdim diýýär. Hytaý göze niýetiň bir ýerde etibar bar. Maňa ýaňy gulak göze niýetiň bir ýerde etibar bar, talak bermede bir ýerde etibar ýok. Eger lafzy talak, lafzy talagy agzyňa alsaň, şohylap al, jetdiläp al, bu tada niýet bilen işi ýok şerigat. Diliňe aldyň wesselam bolýar. Bir bolsun, iki bolsun, üç bolsun. Emma talakdan başgaki lafzlary git ýok bol, ýene bir zat, ýüz-gözünden bir zat öwrüläp gelenine gerekýär diýip, şu aýdyp barýar gaharyna, şu aýtmaklykda eger niýetinde talak bolsa talak bolýar. Ýogsam talak hesap edilmez. Bes şo niýetinde talak bolmasa bolýa ýaşap bilýä. Berekella hawa. Ýa siň özünden gawatýaň soraň. Oşa suratynda şoň etibarly şol erk adamyň öz niýetine öz keyfine görä-de. Indi bir olakan taksirden soramda aýtdy mende iki däne gürrüň bar biri niýet niýet-de möhüm nä diýip aýtýarlar diýdi-de. Ýöne Ymam Jummadan soramyzda ýo niýete bagly diýdi. Şon ýaly niýetiňde bolsa diýdi bolýa diýdi. Göze ştada saňa Ýani bar ahim ýol açjak zat näme? Inäde kim meň şuwagt telefonym bar belli her postuň aşagynda bar. Sen maňa soran ýaňky daýrektimden ýa telegramdan peýam ber. Men saňa henefi mezhepden soň şun ýalak ýerlerde niýet gerekdigini men saňa ýazyp bereýin inşallah. Men häli bir zeň urdum almadyň sen. Bagyşla men başym şoşatdy gyň bolmaga bir wagtda. Men saňa eger gerek bolsa bar Ol ahun bir zat diýipdi, bul ahun bir zat diýipdi, ortada sen bir hol ýüregiň bar ahim bir şeker düşen ýalak bolup dursuň. Sen maňa soň daýrekden peýam berersiň, men şoňa şunýa sögünje deňde gaharlanyp haýsy bir agzyňa kep alaňda, talakdan başga laf diliňe alaňda niýetiň bolmasa talak bolmaýanlygyna men saňa henefi mezhepden ýazyp bereýin inşallah. Boljakmy? Pes seň aýtşyň bilen ýaşap bilýärler daýy, eger niýetinde ýok bolsa. Ýüzde ýüz ýaşap başarýar saňa ýazyp-da bereýin inşallah gerek bolsa. Huzury baryp bilmermi ýanyňa? Huzury baranda muşkil ýok. Wagt allan gelaň inşallah taala onda muşkil ýok. Ben ben nerde da men? Bolýa göz üstüne inşallah. Wagt allan gelaň inşallah bolýa. Dädem ne Kümüşdebede okaýan adam. Hejy Ahunyň hüjresinde. Ýusup Ahun Tollaby pahyr bilen şerik. Allah rahmet etsin bendäni. Bol inşallah salamat bol. Bolýa salamat bol bolýa. Bolýa gözüňe döneýin. Allah ýaranyň bolsun. Bolýa. Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Şükür elhamdülillah. Hajy ahun özem ha. Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Şükür. Hajy ahun şu bir iki däne dost oglan maşynly bir musabirete barýarlar da. Hawa. Ondan şu o ýoldaşy ýolda ýadaýa, hulasa maşyny oňa berýär, rarende. Ondan bu ýoldan tezadüp edýär, zat edýär, hulasa şonuň hazinesi näcel-näcel kimiň boýnuna bolýar? Wede seň meseläň men şu wagt seniň göremak. Ýöne ondan başga bir mesele bar. Hamana şu wagt sen meň maşynymy amanat alyp gitýärdiň. Amanlahym men palanyýa gitjek diýýäň. Men-de seň maşyny sana berýän, amanat berdim-dä, motor bolsun, maşyn bolsun, gaýyk bolsun, her bir zat bolsun. Şu amanat beren wagtynda Hanefi mezhep boýunça eger sen sählengari etmäni, kelle biperwalyk etmän, bagyşla welin aýtýan, hawa, ýeňillik etmäni, şu bir artist-bartist çykarmany, öz barşyňa birden-de bir zat bolapdyr, o tada barahyň gyzabata gerek galsa, harjy meň boýnuma, seň boýnuňa däl. Sen-de diýanat ýüzünden maňa näme kömek etseň edersiň. Emma biz seň meseläňi kebara bilip neçe barýarlar, ozam da oda kömek diýip maňa mündiripdir-da. Indi men muny Darüliftadan galsaň sorap bermek bolýan. Ýöne zahyr görnüp duruş şeýle, bu-da şoňa meňzeş, wallahu aglam bissawab. Ki ikisi bile barýarlar, dostuňyz kömekçi boldy, sen-de sürüp ber diýipdir-de. Ýöne amanatdan ýany bir bir gadam bärde, ýanjagynda oty, öz gapdajynda oty, gel maňa kömekçi bol diýip dur. Şu kömekçi bol diýmeklikde ýaňky ýaly artist-bartist çykarmadyk bolsa. Öz ýanyndan özi bar ahymyz beýle şeýle zikzak gidip ýene bir zat edip ýok ýok oýun döretmeli hemen tory bir zat bolupdyr zahyr görünipdir şu wallahu alem şol ranende STK maşynyň eýesi şo bermeli bu da diýanat ýüzünden näme kömek etse eder dostuna ýene de ýene men muň jogabyny mutmeýin däl inşallah men muny ýazaýyn bolýamy. Inşallah men muny Darüleftadan saňa kamu suratynda jogabyny alyp bererin inşallah. Boljakmy? Boljak meniň armanym weli. Oram sen ýöne özüň yzarla ha, Aman ahun jogap berjek diýip goýama ha. Özüň yzarla Hajy ahun jogaby näme boldy inşallah. Gözsün inşallah bolýamy? Hop. Ýolmalardan da bir geljek ýalak bolýar. Ýolmalardan da birini göreýli. Ýekde gerek. Salam aleýk. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Inim sany. Inim, salam atýarsyň. Salam aleýk. Wa aleýkum assalam. Salam atýarsyň. Salam aleýk. Men sesim baranak näme saňa? Wa aleýkum assalam. Salam atýarsyň. Gurgunmy ýaşy malyň? Täje. Gowmy özüň? Gurgun ýaşy. Jan garabot işiň bolsa. Tanymadym agam bagyşlaweri. Gurgun yşygy ýak burada yşygy ýak. Men Tirli Tirlide otyryn Tirlide. Tanydyňmy? Tüwelemeden. Tanydyňmy ahun näde? Sen Hamyt bolmalysan Hamytmyka diýýän. Hawa Hamyt men. Söndüren. Özüňe de. Agam gowmyň? Gurgun ýagşy. Tirlide otyryn men Tirlide barýan. Hawa hawa sag aman baradyň. Allah ýaranyň bolsun. Inim göze. Agam. Men oglum bar ahyryn. Men ogluma bir 100 million tümen bar ahyryn döwlet pul berýär. Hawa. Eşidýäňmi? Hawa. 100 million tümen şu sudy ýok, karz berýär. Men oglum eee Akin Zirnazarda Behzit Zirnazarda 100 million tümen pul berýär. Şu pul bar ahyryn. Büdüni sud berýär. Şu büdüni sud berýär. Şol almak dogrumy ýa dogry dälmi? Şu Behzit berýär. Ha. Agam oda bizre meseleleri ki Behzisti ýa Banki Mesken ýa ýene bir zatlar şu form bir zatlar diýende muny diňe seň aýdanyň bilen höküm berip bolmaýar. Şoň edip ýazgysy bar daň bir öz bir düzgüni bar bilýäň bruşury bar. Öz bir aýynnamy wamdadeni bar bilýäňmi? Şony orta getirip maňa elime bermeli bolýaň şoň üstünde fetwa bermeli bolýar. O bir zat diýipdir saňa, sen-de şondan bir zat düşünip dursuň, men şony aýdyp durun. Şu seň aýdyp duran şuňa görä irady ýok şekil, muň irady ýok. Emma muňa fetwa berip bolmaýar, tamadan ýoň ýazgysyny getirmeseň. Şon sen ondan bir zat düşünip dursuň, o-da başga bir zat diýýär, görseň üýtgedi aýallar görseň. Agamyz hijdä çalt turup barýar, yzy bolmady. Ýaňky soraglarda musulman dogandyk ediň we şon ýalak meselelerde alakyny fetwa berip bolmaýar. Belki gerekli bolýar şon ýalak ýerlerde äsli şol bankyň haýsy bir bank bolsun haýsy bir hulasy şon ýalak barahym bir tesjilat berýän ýer bolsun şolaň barahym ýazgysyny elimize getirip bermeseňiz ola bolsa mana her günde bir zat üýtgedäýýär erteki güni falany fetwa berdi bolýar gaýtam günäsi biziň boýnumyza galýar şon ýalak ýerde biz gaty ehtiýatlymyzşy ki şol meseläniň gawy ýazgysyny ele getirip bermeli ta şoň inşallah näme etsin tahkyk edilsin inşallah taala. Ha. Depä çykmagy gyrak boldy. Salam aleykum. Waleýkim assalam we rahmetullahi we berekatuh. Sagman otyrsyň? Gurgun elhamdülillah. Agunjan gowy däl mal ýagşy manyň. Gowy Hudaýa şükür. Kabul bolsun Dogan tagat kabul bolsun. Öňünde kabul bolsun. Jan Garagöz işiň bolsa. Amin. Hajy ahun bi biz bir jaý ejar etdik hop Kelaladan. Ondan munuň içinde biz bir e, muşkile düşdük. Öýüň içinde jin barmyş. Ondan biz namaz okanymyzda, Kuran okanymyzda bize kän ezýet berdi. Bizem munuň nämedigini bilmedik, Hawa, hop. bolýan zat. Hawa aýdyň. Ondan ol kary geldi, bu kary geldi, äý hulasa öýle boldy. Ondan äý onuň gepine gidip, munuň gepine gidip, äý fylan ahun bar, filan mufti bar, şonuň ýanyna baryň diýdiler bize. Ondan bizem muňa gitdik. Ondan gidenimizde ol ahunyň ýanyna oturdyk, zat etdik. Äý bu birki däne şumara görkezdi, şuny wölläň zat ediň diýdi. Hulasa bizem muny wölledik, zat etdik. Ondan äý munuň işi şüjre filan eýle-beýle diýip bizi gaýtardy. Indi men daşara çykdym, bir gardaşyma diýipdir, doganyma. Wiziti meselen heftat tumen. Hop. Ondan soňam diýipdir, eger şüjre gelseňiz okyp okyp bersem şüjre barnameler bilen gitseňiz her wizit heftat tumen hala her haçan gelseňiz zat etseňiz. Gardaşymam diýipdir, baba bizim ýolumyz daş. Biz gelip bilmeýek, gidip bilmeýek, hulasa aý gürrüňimiz kän bizim. Onam bu-da diýipdir, eger men ýüzüne düşjek bolsam, zat etjek bolsam, muny küllen sizden halas etjek bolsam bu jinden, tagryban aý haş million, nuh million, haf million şujra bir gyýmet goýupdyr üstünde. Ýagny şu jaizmi meselen gelip däni bir ahun meselen şujra e, bi hatyr meselen pul gelip däni şujra işleri ýola salmak. Bu-da musulman doganym iki gürrüň bar arada. Bir bar diýanat ýüzünden, bir bar gyzawat ýüzünden. Gyzawat ýüzünden mesele şu forum şuň hakynda ke doga ýazyp ýa jadu, jembel zatlary çözmekliň hakynda aýa hak almaklyga ejaza barmy ýa ýokmy? Şuň hakynda Resulul Ulamalaryň arasynda bolsa aýdaýyn, ulamalar şuň hakynda mutfawut. Dogry diýenler-de bar, dogry diýenler, dogry däl diýenler-de bar. Dogry diýen adamlar bir däne hadys bar Pygamber Hudaýsalamdan. Pygamber Hudaýsalam öz sahabasynyň biri şony tutýarlar, kafir müşrik butperestler esir etýärler. Allah Tagalaň takdyryndan ýaňky şolaň başlyklaryna agrap, ýaňky içýan çakýar, bilýäňmi? Agrap çakýar. Çakanda näme etmeli, ha näme etmeli? Ozam ýaňky näme diýipdir? Men okaýan diýipdir. Ýöne okamaklygyma-da 30 däne goýun aljak diýipdir. Onuň şeýlemi, näme alsaň al, okydan bolýar. Şonluk bilen şol alhamy Resulullah aleyhisselam şefa diýipdir-da. Şoňa ýedisirap okaýar, şefa tapýar, azat kibir etýärler, 30 goýuny berýärler, getiripdir Pygamberimiz namaz hakyt kökedipdir, Pygamberimiz aleyhisselam şoňa hiç zat diýmäpdir diýýär. Ol ulamalar iki täbiz ýazýarlar. Bärki bärdäki dogaň gürrüň däl-de, bärdäki doga sen ahyr türkmen näme berseň şony alýar, bilýäňmi? Emma şuparym jadu, tezbe, bir zat etýän ahun mollalar bar. Men dogrusy Beluçistan tarapynda tanşym bar. Ozam bärde-de şu wagt tanşymyz bar. Özlerimizden-de etýän bar. Şolary-da gaty şo jylyna ezýet berýär, eşidýäňmi? Ozam siz näme beýtýäňiz diýdim, baba sen şu kadar pul alma bolarmy diýdim-de men arada. Onda ahun diýdi. Ol Zahydan näme aýtdy maňa? Sen şu wagt men senden palan çalýan, şu sada men şuňa goýun sadaka bermesem gapdalynda palan sadaka bermesem, şuny meň oglan guşam dargadyp barýar. Men ozam aha milletden alsam-da alýan, ýöne men millete şuny sadaka berýän diýdi-da. Onda men oňa diýdim, hop sen sadaka berýän bolsaň diýdim, tarapyň özüne sadaka ber diýip aýdamazlar diýdim. Ony ýok, ony men hanabadama agram berýär diýýär. Onuň aýtjak bolýanym bar, ahwada gyzabata barsak, Şeýle bir hokmy şeri arada bar, ýok zat däl. Ýöne meň towsiýäm şi, ussatlaň dagyny towsiýesi şi, ahun molla bolup, has-da din-diýanaty millete öwretýän bolup, şi işde owala oturmaly däl, otursaň-da pul alma, Hudaý üçin otur. Başarmaýaňmy oturma. O näme diýip, Çünki bu barada hem bir zat eken millet bu barada bir zady berdaş etmeýär. Bak ol türkmen sürgünde hulasa şuny her kim Hudaý näme berse aklyk diýip Hudaý üçin berse şony kabul edip gidýän milletiň arasynda bir jaýlaşan gürrüň gelip minen millete şeýle bir zat bolýar diýip düşündirjek bolsaňda muň özi ullakan bir tomaşa. Ozal men öz dostlama ýarlama olar ikimiziň daş töwereklerimizde hulasa şişe etýän bar. Şolara men gaty gaty tabşyrdym. Heý, agaý falany, agaý falany, sen kimsin? Hudaý üçin et, owal aňyny ussatdan tabşyran zady, doga, tumar ýene baryn küle biz pul almaly näden? Kebabatdan üçin pul alsaňam, men ki, bu zady küle edemak, başymda çykanak dogrusu özüme. Ondan şo zaten o sözüň gysgasy, jawaz bar almaklyga, ýöne meň nesihatym şol ahunlar, şol mollalar ki, şu zatlary etýänler, külen zatlary etmesinler, etjekmiň, tabanaýyň barmy, metjany et. Ýok, metjany başarmaýaňmy, hatda agyl, ýani bir bir raýat etmeli zaten, bir bir million bar, bir 500 bar, bir zat bar. Sat ony düşündirmeklik de gerek, o tarapda bar da. Ey falany men şuny ine bir goýun sadaka bermeli bolýan, falan etmeli bolýan diýip. Şu hepleşiň bähsi şer'i şidir. Men olakan towsiýem şi, ahun mollalar şuny işi etmesinler. Etjek-de bolsa, pully etmesinler. Hudaý üçin etsinler ýa. Boldumy inşallah? Dogry. Ýo, ahun sen elan bar, bi ben nokada bar. Ýani bir forum edip de aýtýar ki bar, men hop tarafyň wezýetini görlemeli. Heft million, heş million ýekja bermek bar. Sen biz waga menki ýogum meselem, misal diýen. Menim ýogum. Men nirden meselem men heş million tapyp bereýin. Hanwada weýran, işe gidip bilemok. Hop men dergi şonuň bilen Men bir zat aýtmak ýadymdan çykdy. Men elhamdülillah töweregimde bir sürü ussatlar bar, zatlar bar, elhamdülillah pulsuz etýärler. Her kim şu muşkile giretse maňa zeň uruň. Direktden geliň, men şumat telefonyny bereýin fakat Hafyz Amanlahunyň bir tanşy şol ibert diýip aýdaň. Ne berseň şony alýarlar, ondan soramda. Meň öz ýanymda biz şol ýaňky ady näme, Kürdüstanda bir sürü Hakkani Şafii mezhep ulamaly bar. Şo ulamalaryň biri bilen men gürrüňdeş bolamda, ýanymda bir eşidilýän zat ýok, maňa bersene diýdim. Onam şo maňa o-da dört däne gulak asylýan zat berdi, bir däne okymaly doga. Her kime gerek bolsa men şony inşallah şoň daýrektine telegramdan gelsin, watsapdan başarsa gelmesin-da. Telegramdan rahatça men şony iberip başarýan. Elhamdülillah köpden köp musulman doganlarymyz-da diňe şo dört zady gulak asmaklyk bilen açylyşyp gitdiler. Ýani pygamberimiziň aýdan kebşi bolýar, seň aýdýanyňa zadyňa 8 million gerekkä. Pygamberimiz aýdypdyr, şoň aýdany hak aleýhissalatu wessalamyň. Her bir öýde sure Bakara okynsa, şol öýde jyn durmaýar diýipdir. Onda inşallah meň daýrektimden gelersiň, telegramdan, şolary men saňa bereýin. Onsoň şo sure Bakarany bar, men şo aýtdyr-da goý, eger şo jyndan biri gelibilse gelersin inşallah. Bolýarmy inşallah? Ahunjan, men özüm Kuran okdum-da. Ýani beter kän guş etdim. Şunuň bilen Beter kän bähs etdim, guş etdim, towhide çagyrdym, Kurana çagyrdym, kitaba çagyrdym. Ondan kän gürrüň etdim onuň bilen, kabul etmeýär, bilýäňmi? Ol ahyr men diýip, daýy täwil berip goýberdim. Musulman doganym, meniň özi, men aýtýanam özi, ikinji illa menden eşitmeli okymaly zatlar alyň. Başda-da elhamdülillah barahim bir pul almanjak, näme berseň berarhaň diýip duran ol ahun molla-da bar. Inşallah oň sözüne baryň. Ondan soranda, şo Kurany okaýan adam-da parh etýär-de. Şo Kurany okaýan adamyň imany, etigadyna-da barýar. Şol adamlar iki aňyrdaşyny okyp iberipdirler. Şolar şu zatlaryň mutahassysy. Inşallah şoň bereketini aýyrlar inşallah. Bolýarmy? Inşallah. Ýok, ol jaýy täýin berdim ki, tamam, ýöne aýtjak bolanym ol ahunyň eden işini men Ýok. Oň eden işi bolsa men aýtýan-a, diýanat ýüzünde äslen gelşigi ýok dost. Ahun molla äslen gelişmeýär şu zatlar. Bi hiç olmaz dost. Ýöne hop hokmy şer'ini isleseň jawazy ýok dä. Ýöne bize bi ensafi äslen dogry däl dost. 8 million näme bar? O da bir garyp adam şu zamanda biziň köplenç hemejigimiz bir sesli da biz. Aga bir 500 bar, 700 bar. Sen sadaka da berjek bolsaň bir goýun berip berme, 4 däne tawuk ber aga da. Şeýle dämi? Ol gardaş gözüňe döneýin başa sorap. Başla ahun sen. Ijaze berseň. Böyle gözüňe döneýin. Salam. Aleyküm selam. Salam aleyküm. Musulman dogan göňe çykmasy gyrak boldy. Ýermede hun tagsyryň adyny goýanlaryň birini göňe çykarjak boldum. Bu-da gelmändir gynansak-da. Hop. Ya Allah. Çataşmasy gyrak boldy. Hani Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm. Aleyküm selam. Alhamdulillah. Sağ özüň. Sağ ol, salamatdyr ýaşyňyzy. Alhamdulillah. Jan garabat işiň bolsa. Hudaý wada Sajakym bir soalym bardy. Näme bu? Şu ahunlar ki dua berýärler. Özlerine de jin berbilerine de bar da şu düzük mi düzük değil mi şu iş? Soraňy awadan düşünmedim. Diýem bäzi le bar ahunlar bar, bäzi mamuli adamlar bar, özlerine de jin bar. Ha. Dua berýärler. Şu işte dürüst iş mi ya dürüst değil mi? We de jyllaň hakynda men agahym ýok edafa bir. Ýöne ussatlardan eşden gürrüňim şi, jyllaňda biz ýalak musulmany bar kafyry bar. Kuranda-da gelýär sure jinde wenne minnel muslimune we minnel kasitun bizlerden musulmanlar-da bar ýoldan azaşanlar-da bar diýýär jyllaň özi Kuranda sure jinde Allah Taala şolardan aýdypdyr. Otam şol musulman jyn Bilýäň, musulman jyn öz ygtyýary bilen bäzen belli-belli adamynyň hyzmatyna gelmeýände, otam sen indi bir adamyň ýanyna doga almana barjak bolýaň, oň jyny barlygy bilen işiň bolmasyn, ýogy bilen işiň bolmasyn. Eger sen şol adamyň bolup berşin şerigata deriňe, eger şoň sakgal sermegi dogry bolsa, namaz namaz jamata gaýym bolsa, öz zenan oglan-uşak hejabyna gaýym bolsa, halal-haram saýgarýan adam bolsa, oň jyny bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn, Bolsa jyny musulman jyndyr, sen o bilen işiň bolmasyn, ol göze görünýän zat däl-ä. Asyl bize şerigat, bilýäňmi? Sen şu wagtam palany işan, palany bilmeýän bar, Kuran okaýa, 40 ýasyn okaýa, bir zat okaýa. Aňyrsy arassa adamla müşrik, aňyrsy dogry adamla müşrik. Emma sen şu wagt barsaň barahym, o her ýerki gaçyşyp dur. Şo barahym saňa 1001 däne Kuran okaýan bilen jynym-da ýok diýsin. Hiç zadym-da ýok diýsin. Kurandan okyp berende, wagty şo şerigata raýat etmän ara perde goýman her ýerki gaçdyrypdyr, şol ahullaň, şol işanlaň, şol adamlaň, şol porhanlaň gapyndan barmaklyk bilen haram ýaly. Onsoň seniň jyny baýa ýok, o bilen işiň bolmasyn, sen barjak ýeriň deriňe, şu meň barjak ahunym şerigata görä ýaşaýamy, oglan-uşak şerigata ýaşaýamy, halal-haram saýgarýamy, fakat pully oturan nädire, Ha, şo zatlar deriňe, şo zatlar gowy bolsa, Hudaý üçin bar ýanynda saňa Kurana görä, sünnete görä saňa doga berer. Ýok, bolup ýörşi dogry bolmasa barahym, asmanyň ussada ynanmaly däl. Suwuň üstünde ýörüse-de ýöri ynanmaly däl. Düşündirip bilýärmi? Şol oňa istidraj diýilýär. Olar şeýtanyň adamlary, şeýtan-da Hudaý Tagalaň beren, şoňa öz beren gudratyna görä bir şey zatlar öz barahym özüne gulluk edip berleri etýärler. Görseň manaň şa suwuň üstünden ýörisin. Bize asyl şerigat möhüm. Şoň bolup berşi şerigata görä bolmasa, ol her näme diýsin, biz oň gapysyndan barmaklyk dogry däl. Şerigata görä bolandan soňra, jyny bolsa bolsun, biz o bilen näme işimiz bar? Boljakmy inşallah? Acaba bilen bula mesela bazı hataları hem çıkat da malum bolady mesela bir günah kabireleri malum bolady mesela bir zanalara bazıları yallarına giyipdiler Hyýanat edipdiler. Şu işler hem çykypdy bäzilerinden bar-da. Şu işde meselem şu işler. Bu adamdan gapysyndan barma. Dogry adamyň ýanyna barma. Dogry doga berýän adamyň ýanyna barma. Ekseren şeýle. Bilýäňmi Ajahun? Ekseren şu hili agydalar hem muşkilleri bar-da. Dogrudyr aýtýaň. Men ýaňda men geçenki soragda aýtdym-a, meň öz ýanymda bir iki-üç nefer ahun molla bar, Başardy olara şerigat raýat etýän adamlar bar. Pul diýip oturanaklar. Maňa aýdyň inşallah taala men şoň smartfonuna size ibereýin. Hafyz ýolman meni iberdi diýip aýtanda gawy sylarladym inşallah sizi. Inşallah. Acaba bir hadis bar Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem. Diýýär ki, Mene aýaý nazyl boldy diýýär ki, hiç jaduý eser etmeýär diýýärler bu. Şu hadis sahyhdymy nähili şu? Muhtelef ahadis bar, jaduň öwüne geçýän zat. Hamana biri ýaňky Medine-i Münewwerede bir däne hurma bar, pygamberimiziň hurmasy, ajwa diýýärler oňa. Pygamberimiz şony aýdypdyr ki, her kim şondan ala daň bilen ýedi däne iýse, jadu şoňa eser etmeýär diýýär. We her kim ertir bilen agşam, hem ertir hem agşam, Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis-semâ we huves-semi'ul alim, ertir üç tarap, agşam üç tarap, okysa, hiç bir zat şoňa ýa uýmaýar diýýär. Ýa ondan bärde-de, Aýatul Kürsi sen şu wagt okasaň, nahar, namazyň tökeninde Aýatul Kürsi okaýaň, Pygamberimiz diýipdir, ölümden başga-da derman diýipdir. Ýa Falak bilen Nas okaýsaň. Muňa nusgalar kän, eşidýäsmi? Şu nusgalary şerigat boýunça özümiz amal edip, inşallah taala, özümizi goramaklyk gerek inşallah. İnşallah. Men bilmemden şu hadisden şu ki mesela biz Kul huvallahu ahad muvazeteyn bilen e, Ayatul Kürsini, Bagarany talabat etsek öýde giriftar jin boljak dälmi diýenler şu. Berekella. Ehtiyacımız boljak däl şu duany işlere ki pul bereliň, aýdalyň. Pişgiri beter ez dermandan, şeýle dälmi? Öwünden gaçmaklyk dermandan gowrak-da. Wah şu külli şu türkmen iliň arasynda şu jadu-jembeliň käleniniň ulakan elleti näme? Doga edilen aga. Biziň türkmen ilimiz bar-a hem Kuran hatm etse-de ahun dogasyny edip berýär. Çaýyň dogasyny şol edip berýär. Köp dogalary ahunly edip berýär. Hanyki biziň her gaýsymyz özümiz Hudaýa ýüzlenmeli bilýäňmi? Onşa etmeli dogalar gynansak diýilmäpdir, aýdylmapdyr, umuman diýilmäpdir. Oň şo taýdan biziň başyna jadu-jembel kän gelýär. Şo seň aýdýan sünnet dogalaryň ýa meň aýdan sünnet dogalarym okylsa, şoň berekedine biz goryljak. Ad-dua salahul mu'min-da. Dua imanly adamyň ýaragy, şo ýaragsyz gezip beren adam biziň köbimiz. Onsoň bolsa jadu-jembel-de bize ýokaş. Hmm. Acaba bir sual bar. Kul auzu bi rabbin felakda. Indi boldy. Karar her kim bir soru sorma boldy, sen 3 daha boldy. Sen de ijaza ber. Şu bir şu bir kiçi bir daha var. Kul auzu bi rabbin felakda ve min şerrin neffasati fil ugat diýimize es şerri anan ki der gereh mi demen turady. Ben şularyň şu biziň şu diýenlerimiň arasynda şu gere vurup e, okamak şularda bar da şu es şerri anan ki der gereh mi demen diýdi manisi. Dogry da. Şopan jadu etýärdi. Pygamber Huda aleyhisselam da on bir däne düwü düwüp jadu edipdirler bilýäňmi? Şoň hakynda inen aýat şu. Hmm, da şuny hem şeýden. Ondan dawa ýazýarlar, şu nahdan sana düwlep bererler, şu nah bilen ýerler boýnundan salla da goý. Şo dawada doga ýazyp da dakmaklyň irady ýok. Sen ýöne ýaňky aýdanym şerigata görä bolup beren adamyň ýanyna barda doga al, dak diýse dakaň, aýby ýok. Hmm. Boldumy inşallah? Boldy, alyň almaz, tane kalsyn. Allah pana. Jazakumullah hayr. Esselamu aleyküm. Ha. 45 dagamyzy tökemipdir abiziň. Hop, musulman doganym. Gelmesi gyzrak boldy bu ýeriniň. Salam aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Salam atýarsyň. Zat gowmy alyň? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Şükür elhamdülillah. Gowmy Seni eşe gördüm begendim. Salamat bol. Gowmy özüň? Sagman jetip. Şükür. Kabul geçirip berägede. Salamat bol. Jan, işiň bolsa. Nasıl jan? Evvela bir didar etmeden çyn bir zat etdim. Ozam oglanlaryň bir sualy bar. Hawa. Şi bir ahun diýip aýtdy diýe, meselen diýe, öýden diýe, daş ýurda bir ýerik gidende 40 günläp geçse, şindikäň. pozulýar diýip aýtýarlar diýýär. Şu çynmy, çyn çyn dälmika diýýär. Şony bir bilsem diýýär. Şoň kefiniň ýalňyşlygyny bir Ha, bir şoň kefiniň ýalňyşlygyny bir çerden bilsem bolýar. Biziň türkmen jawan oglanlarymyz esir bolup Araga gitdiler. 7 ýyl, 8 ýyldan geldiler. Nikälerde jaýynda hiç zatda bolanak. Her kim aýtsa ýalňyş aýtdy. O size gürrüň ýok. Bir başga bir gürrüň bar, kefe töşden öý ýykar diýipdir, bilýäňmi? Şu ke ila diýip bir zat bar, ila diýip bir zat bar. O kefe öteş diýipdir, o başga bir kep. Bir adam bar ahym aýalyny gasam içýär, men seň ýanyňa barjak ýa diýýär. O şu barjak ýa diýip gasam içende şo gasamynda dört aý dursa, hotba-hot bir talak bolýar. O dört aýda täze bir 40 güne getiripdir Gurbanguly. Beýle bir gürrüň ýok, ýalňyş. Näçe aý geçsin, ta on ýyl geçsin. 20 ýyl geçsin, sen ölinçä geçsin, ta zaman iki aýalyna talak diýmese, ola juda bolan bilen o talak bolmaýar. Üstünde. Boldy inşallah. Elleň golluň agyrmasyn, salamat bol, eşidip otyr ýanymda, begendik. Bolýa gözüňe degdi, bolýa. Salam aleýkum. Hop musulman doganlarym, gürrüň-ä süýji, Amança ýok güýji, eger amal bolmasa diýýär. Asyl amal etmeklik gat bolmady näme şu bir hi? Näme kem? Gat edeýli. Näme kem? Hop. Internet meňki-de o çaşan ýalyk bolýar. Ýogsa biziň gapdalymyzda Spa Pälwan-da bar ki. Amstada umuman internet gawy bolýar. Ýöne bu tada kän emel etmändir. Hop şu musulman doganlar bolsun, ahyrkysy bolsun inşallah şu. Eger bolsa Şu talyban bir saat bolup barypdyr da. Ya Allah. Musulman oglum internet diýemiz etmändir. Hop bunu bolar däl inşallah taala Rabbim Allah towfik berse. Ýene inşallah indiki jeleselerde Allah taala towfik berse inşallah soraglara başardygymyza jogap berin inşallah taala. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.